رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mütedeyyin musulman biraderler. Bu gün huzurlaryňyzda Taryh Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 82-nji dersi bagaýry mukaddima beýan bolmaly. Taryh Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 82-nji bahşy. 82-nji dersi we sabagy huzurlaryňyzda muhtasaran beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Mekke-i Mükerremeden hicret edip, Medine-i Münevvera gaýtjak pillelerinde Perwerdigarymyzyň hidaýat we permany bilen kafirleriň takyby we olaryň tepu-talaşy hamuş bolynçan üç gije gündizläp Gary Sowurda gizlenip ýatdylar. Bu üç gije gündizden soň Rabial Awwal aýyň awwalynjy gününde duşenbe güni ertir namazyň wagtynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu bilen Medine-i Münevvera tarap hicret edip gaýtdylar. Kablan eşitdiňiz ki, Abdullah ibn Uraýkyt diýen bir adamy Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu kireýe ücrete tutupdylar. Ýol tap bermeklik üçin. Çünki Medinäniň ýoluna Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu belet däldi. Bir etimady nefer, itminany belet neferi kireýe tutdular. Abdullah ibn Uraýkyt diýildi. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu Pygamberlerimizden hoş habarlyk eşidenden soň olaryň öz umyt edip iki düýäni iki daýaw jawan lök düýäni satyn alyp we muňa ýagşy-ýagşy otlardan, iýmlerden iýdirip bakyp ýördi. Ki Medinä her wagt hijret etmeli bolan tyllasynda birine men münerin we birine meniň paýgamberym Muhammadur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem müner. Bile hijret edip gideris diýip. We bul iki düýäni hem Abdullah ibn Uraýkyta berip gaýdypdy. Üç günden soň, duşenbe gün ertir wagt bilen Jebeli Sowruň etegine şul düýeleri alyp sen ýetip bargynyň diýdi. Abdullah ibn Uraýkyt öz düýesini münüp, bul iki düýäni iýdirip, Jebeli Sowruň etegine gelip durdy. Gary Sowruň dogrusynda. We Hazreti Abdullah ibn Abi Bekr radıyallahu ta'ala anhu we Hazreti Asma binti Abi Bekr radıyallahu ta'ala anhu bir ogullary bir gyzlary. Bular hem safaryň azukalaryny Saparyň gerek-ýarak närselerini bir meşikde suw we bir bujuda talhan-u horaka zatlary alyp bularyň özi hem ertir daňatar wagtynda şol dagyň etegine hazyr boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu ikisi Bular Gary Sawurdan çykyp dagyň etegine düşdüler. Owal bilen düýäniň üstüne bul meşik bilen azukany, horakany daňmaly boldy. Amma muňa daňar ýaly ýüpi ýatdan çykaryp gaýdan eken Hazreti Esma radiyallahu taala anha. Soň indi muňa näme daňaryskä, nädip muny mähkemläriskä diýip duran pilläsinde ýüp bolmasa bu ýerde. Hazreti Esma radıyallahu ta'ala anha, Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala'nın ketteje gyzlary Bular bil guşaklaryny şartda çöşdüler dänigim ortasyndan jarra iki böldi. Bir bölegi bilen diýäniň jihazyndan meşigi asdylar, mähkämläp daňdylar we bir bölegi bilen ol talhan u horakany haltadaky bujudaky muny mähkämläp daňdylar. Pygamberlerimiz munuň bul fidakarlygyny, bul jannysarlygyny, bul hyzmatlaryny görüp we munuň şu pilläsinde derhal pikiri şol bilindäki bil guşaga barandy. We muny iki bölüp, iki ýüp gurşanyny görüp pygamberlerimiz gaty hoş boldular. We munuň hakyna dua etdiler. We muňa şu ýerde lakap berdiler, Hazreti Esma radıyallahu taala anhaga Zunnatakaý. Bul iki bil guşagyň eýesi Zunnatakaý. Ki munuň bir däne bil guşagy iki sanak arkan boldy. Iki sanak ýük boldy. Ki bu ýerde muhim ýerde bir ketde muşküli hal etdi. Zunnatakaý diýip bularga lakap berdiler, at goýdular. Şondan soň Zunnatakaý bolup meşhur bolup galdy. Subhanallah. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu aýtdylar, Ýa Resulallah, şul iki düýäniň birisini siz halap, özüňiz halap alyň diýdi. Men şul iki düýäni ikimiz üçin alypdym. Haýsyny halasaňyz siz miniň diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, birini halap men aljak, amma kyýmatyny, bahasyny sen algynyň diýdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala aýtdy, Ýa Resulallah, meniň janym, malym, ahli awladym siziň ýoluňyzda gurban. Men sizden bu düýäniň kyýmatyny, bahasyny alarmy diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Eý, hemdiwarym, dostum, rafykym Abu Bekr, seniň başga ýerde eden fidakarlygyň, hyzmatyň, harjyň, masrafyň az däl. Biliyorum ki sen munuň kyýmatyny hem almıyorsun, amma şol ibadeti hicretde Meniň sogabym özüme mükemmel ýetişer ýana, sen munuň kyýmatyny algynyň, ta ki meniň sowarym meniň özümden bolar ýana diýip Subhanallah diýip dawat eder. Soň Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu aýtdylar, Ýa Resulallah, nämäni siz maslahat bilseňiz, men şoňa hoş diýdi Subhanallah diýip dawat eder. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Bir düýäniň kyýmatyny berdiler. We ol düýäni. Özleri intihap edip aldy. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'alanyň ol iki diýeden başga bu tewejjih boluň. Gaýtjak pillelerinde bularyň sandyklarynda bir çerim halta bardy, şol çerim haltada nahta pullar durýardy. Dirham we dinarlar. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'alanyň umuman nahta sermaýasy 40 müň tylla ýa 40 müň teňňesi. Amwali tijaratlaryndan başga hemişe şol mukdaryça nahta pul bularyň zahyrasynda durýardy. Amma musulman bolandan soň bularyň özi zarfy 13 ýylyň içinde 35 müň tyllasyny 35 müň tylla ki bu wagtyň hasabyna kança müňlek afgani bolýar. Zarfy 13 ýylyň içinde şunuň hemmesini diniň ýolunda, islamyň ýolunda, Kuranyň ýolunda masraf etdiler subhanallah diýip. We kança ha kafirin zulmunda, şikenjesinde bendi bolup ýatan ajiza kenizleri we gulamlary alyp azat etdiler subhanallah diýip. Soň sandygynda şol haltanyň götünde 5000 ýa 6000 teňňe galan ekeni. Gaýtjak billasynda gyzlaryna aýtdy ki, gyzym, şol haltadaky galan nahda puly hem maňa alyp gelip ber. Sizlerge mal hallar, güzerandaky bar zatlar kifaýet eder, Allah Taalaga tabşyrýan sizleri diýip subhanallah ilaha Nahda pul ýolda gerek bolar. Pygamberlerimiz bilen bile hijret edip barýarys. Ýolda harjy, masraf, zarurat boljak şol jähetden bu nahda puly men alyp gitjek diýip subhanallah ilaha Hazreti Asma radıyallahu taala anha aýdýarlar, nahda puluň hemmesini jemläp bularyň özi öz billerine mahkamlap alyp gaýtdylar diýär. Babamyz er habar tapdy ertesi. Sordy ki ataň näme boldy? Aýtdylar ki atama gitdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen. We soň aýtdy ki, ataňa gidipdir. Meniň hem habarym bar gidenden. Amma bar sandygy we haltany gör nahda pullary ýene alyp giden bolmasyn. Bizler müşkilat ykdysadiýe muwajih bolup iýer-içere zat tapman durmaly. Hazreti Esma radıyallahu taala anha aýdýar ki, eger haltany boş getirip görkezsem, babam dyk boljakdy diýer. Hapa boljakdy, ol hiç zat goýman, hemme zat alyp gidip goýup alypdyr. Soň muny maýdajyk jagal daşlara taşlap, haltany Alyp geldim diýer, çerm halta. Babamyň gözi ajizdi diýer, gözi göreni ýokdy diýer. Soň haltany şokurdadyp görkezdim bana baba. Soň daşyndan tutup gördi dänigim bar gyzym eltip goýup boljak eken diýdi diýer. Bol pikir etdi ki şunuň içinde pullar bar ekeni, alyp gitmän ekeni. Ana babamyň özi tesella berdi subhanallah baba diýer. Gara bularyň zirekligine, huşýarlygyna, danalygyna. Bilahir Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala anhu iki düýäni 6000 rupiýa, 6000 teňňe ýatylla nahta puly Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň harjy masrafy üçin bularyny hem aldylar. Bilahire Jebel-i Sowurdan düşenden soň Abdullah ibn Uraýketiň özi öz düýesine mindi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir düýä mindiler. We Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala anhu bir düýä mindi. We gulamlary Amir ibn Fahire radıyallahu ta'ala anhu bular goýunlaryny bakýardy. Bular aýtdy ki, goýunlaryňy hem Abdullaha ber, Abdullah ibn Ebi Bekr ogluna. Ogluma goýunlaryňy hem teslim et, sen hem bizler bilen ýör diýdi. Ýolda bir hyzmat edere, kömekleşere nefer gerek saparda. Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu bir gulamyny hem öz arkalaryna düýä mindirip aldy subhanallah. Tört nefer bir muhtasar jemaat Medinäniň naşynas ýolundan bular hereket etdiler. Bu üç gün ötenden soň kafirleriň tefu talaşy o tarap bu tarapa çapalamaklygy, aktarmaklygy hem hamuş bolandy tapyp bilmän Hemmesi hamuş bolup, naumyt bolup, indi muny elden aldyrdy, halas boldy diýip, bularyň özem hamuş bolandy. Bir ýarym bolamasa aktarýan neferem ýokdy. Bilahira Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu rivayet ediyorlar. Duşenbe gün ertir hareket etdik diyor. Ta günortanaça gün gyzynçan ýörüdik diýýär. Naşynas ýoldan. Merdimiň bilmeýän ýolundan, şahrahy umumydan däl diýýär. Bilahyra aýlanyp, hawa her kança gyzdy, we Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek ýüzlerine garap gördüm ki, susapdyrlar. Ysgylapdyrlar. Soň o tarap bu tarapa garap bir saýa agtardym ki bir saýa ýer ýokmyka indi bir günortanyň yssysynda bir dem rahat etsek bir azajyk paýgamberlerimizi uklatsam we bir azrak taam bersem we soň howa salkyn syndan soň ýaňdan saparymyza idama bersek diýip. Şul pikirde o tarap bu taraplara garap ýörsem, bilahyra gözüme uzakdan bir uzakdan bir narsa göründi. Göwnüme geldi ki şaýat şunuň ýanyna barsak şuny saýa berip duran zat bolsa, ýakynrak baryberdik barsak bir kesseken daş ekendi. Köp bir kesse daş. Bu daşyň saýasy bar eken diýip. Soň Abdullah ibn Ureýkede aýtdym diýip, şu saýa tarap baraly, howadan gaty gyzdy, şu ýerde bir azrak aram alaly. Soň howa salkynsyndan soň ýaňdan saparymyza idama bereris diýdim diýip. Bir ahyra bu daşyň saýasyna bardyk diýip. We bu saýany pakizeläp, goşlary ýazdyryp, Pygamber sallallahu aleýhi we selleme jaý gurşap, ýassyk gurşap, aýtdym diýýär, ýa Resulallah, siz gaty yssyradyňyz, gaty ýadadyňyz, gaty suwsadyňyz, siz şu ýerde azajyk aram alyň, men size bir suw taýýarlaýyn, taam taýýarlaýyn diýdim diýýär, subhanallah diýýär. Indi şu pikirdeki ki men gury suw paýgamberlerine içirmesem, suwa bir zat goşup içirsem, amma düýelerimizde hem süýt ýokdy, ýanlarymyzda hem suwdan başga zat ýokdy. Şu pikirdedim ki paýgamberlerimize näme goşup içirirkäm suwa. Şul halatda Allah'tan fazly bilen uzakdan bir gäle goýun göründi diýip subhanallah diýip. Ki bir çopan bula hem hemişe gelip şu daşyň saýasynda saýalyr eken diýip. Goýunlaryny bakyp aýlar eken. Bula hem şu daşyň saýasyny akdyryp gelýär eken diýip. We bu goýunlaryny haýlap geldi. Gelenden soň munuň bilen salamlaşyp, mulakat edip soradym, eý gödek, sen nirden bolýarsyň we bu mallar kimiňki? Ol aýdyp berdi diýýär, şu Kureýş kowumlardan haýsy bir serdaryňky eken diýýär. We muňa aýtdym ki, goýunlaryň haýsy birinde süýt barmy? Ol aýtdy, beri süýtlüsi hem bar diýip diýýär. Soň bir goýny meniň ýanyma alyp geldi diýýär. Soň muny men öz elim bilen jamymy, idişimi alyp baryp, owal emjeklerini syryp, topurlaryny kakyp, gaslaryny päkläp, soň muny sagdym diýýär. Subhanallah. Sagyp, we muňa bir azrak suw goşdum diýýär. Suw goşup, Muny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna getirdim, Ýa Resulallah, muny Allah Tagala o size süýt getirdi, muny içseňiz diýip. Pygamberlerimiz muny meniň elimden alyp içdiler diýýär. Şunça içdiler ki men hoş boldum diýýär. Subhanallah diýip. Içende Pygamberimiz içýär Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala içýär ki Pygamberimiziň içende men hoş bolup durun diýip subhanallah diýip awaz ediyor. Şunça muhabbet ediyordu Pygamberlerimize. Şunça ýagşy görýärdi Pygamberlerimizi ýürekden. We galanyny özleri içdiler. Ýanyndaky hem hemralaryny içirdiler. Bil-ahyra, soň Pygamberlerimizi uklatdym diýýär. Pygamberlerimiz ta salkyn düşýänçä ukladylar we bizler hem şu ýerde ukladyk diýýär. Salkyn düşenden soň turdum we namaz okydyk. Namaz okyndan soň täze namaz okyp, ýaňdan dowam berdik diýip saparymyza. Bil-ahyra gije hem safar etdik. Gijäniň ahyr hissesinde ýene bir mantyka ýetişdik ki ol mantykada Ummi Ma'bad radıyallahu ta'ala anha bir sahawatmend aýal bardy ki olar maldardy. Medinäniň ýolunda bularyň özi şo ýerde ýatak gurşap, asly Mekkedendi, şo ýerde Medinäniň ketdeken ýolunyň gapdalynda ýatak gurşap, mallaryny şo ýerde bakyp, öten-geçen musafirlerge bir gaýry bularyň özi sahawat edýärdiler. Mehmandarlyk edýärdiler. Suw berýärdiler, süýt berýärdiler. Garynlaryny doýurýardy, nan berýärdi. Ajygyp gelen musafir ýolda galan bular sahawatda gaty meşhurdy. Tamamy ähli Mekke we ähli Medine tanýardy bular sahawatynyň berekedinden. Bularyň bul harj we masaryflarynyň berekedinden we merdime musafirlere etýän hyzmatlarynyň berekedinden. Saparymyz bil-ahyra şunuň mantykasyna ýetişdi diýär. Soň Ummu Ma'bad radıyallahu ta'ala anhanyň haýmasyna Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki baral diýdi diýär. Soň bularyň haýmasyna bardyk diýär. Bular bilen salamlaşyp ahwal porslyk edip Soňundan soradyk diýär ki süýdüňiz barmy? Bular aýtdy diýär ki süýde ha ýok diýdi diýär. Goýunlaryň akseri dogan ýok. Doganlary hem ot kem bolandan soň bu mantykada çagasyny bakar ýanak hem süýt beren ýok. Süýdüm-ä ýok, bar bolsa kaşki sizlere mehmandarlyk etsemdi, gurban etsemdi diýdi diýýär. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem garap gördüler, haýmanyň künjeginde bir goýun bu sürä ereşip bilmän, gälä ereşip bilmän, bu ýykylyp galan ekeni. Bul goýny getirip haýmanyň künjeginde daňyp goýan ekeni. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýär. Mana şu bu goýnuň arasynda süýt barmy ýa ýokmy? Hazreti Ummi Ma'bat radıyallahu ta'ala anha aýtdy diýär ki, Bul goýna-ha arryklykdan ýaňa ýörüp bilmän, sürä ereşip bilmän bu ýykylyp galdy. Muny getirip şu ýere daňyp goýdum. Munuň süýt niresinde bolsun diýdi diýär. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý Ummi Ma'bat, eý mama, ijaza berjekmi şu goýnuňy bizler sag göreli diýdi. Subhanallah diýdi. Soň ol mama heýran galdy. Ha bu goýun ýykylyp sürüden galan goýnunda süýt bolmasa, sen näme adamyň sag görjek diýip, al sen sag sagyň diýdi diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bu goýnuň ýanyna bardylar diýýär. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh Ey Ebu Bekir, jamal keldi diýýär. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh diýýär, men jamal keldim diýýär. Pygamberlerimiz Ýaňky goýny durudyp diýer. Bismillahirrahmanirrahim diýip emjeklerinden tartdy diýer. Allah Taala'nın kudraty kamilesi bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mu'jizesi bilen munuň emjegi süýtden dolup galdy subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberimiz sagyp tabagy doldurdylar diýýär. We doldurandan soň indi bu näme işler? Aýtdylar ki, awwal bilen mamanyň özüni içirel diýip diýýär subhanallah diýip awazy bilen. Awwal bilen mamanyň özüne içirel diýip diýýär. Hazreti Ummi Ma'bad radiyallahu taala anhaga bularyň özi Mana goýnumyzdan süýt çykdy. Bir tabak doly süýtden awwal özüňiz içiň diýdi diýýär. Hazreti Ummi Ma'bad radiyallahu ta'ala özleri içdiler diýýär. İçenden soň aýtdylar ki men doýdum diýdi diýýär. Soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere içirdi diýär hem diwarlara. Hem diwarlaryň hemmesi doýandan soň özleri içdiler diýär. Bir tabak süýde hemmämiz doýduk diýär. Bilahira Pygamberimiz ýaňdan tabak alyp, ýene goýnuň emjegini sagmana başlady diýär, subhanallah diýip awazy bilen. Goýnuň emjegini ýene sagdylar, ýene tabagyň süýtden doldy diýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Muny Abu Mabada goýuň, Ummu Mabadyň atasyna, näme, ärine, Ummu Mabadyň äri, Abu Mabat ki ol goýunlary alyp gidenti bakmana. Ol gelse şoňa beriň diýip, Ummu Mabadyň tabagyna taşlap berdi dänigim. Soň bir ýerden ijaza alyp gaýtdyk bulardan diýýär. Bil ahira bizler hereket edip gaýdandan soň Ummi Mabadyň haýmasyna Abu Mabadyň özi ol goýunlaryny alyp giden äri bul aýlanyp gelenden soň gelip sorap görüpdir diýär. Bu tabakdaky süýt näme? Aýtdy diýär ki, mana şul seniň goýup giden goýnuň süýdi. A munda süýt nirden tapyldy? Aýtdy ki, şurakam bir näçe nefer geldi, bir ýüzleri nurany, Bir hobsurat çehreleri bar, ýagşy edepli, ahlakly, ehtiramly neferler eken. Wa, bular süýt barmy diýip sorady. Men ýok diýsem, soň şul goýnumy sorady. Bul goýunda süýt ýok, sürüden ýykylyp galan diýsem, şuny bizlere sagmana ijaza ber diýdi, bir ahyra sagyp, özlerem doýup içdiler, menem doýup içirdiler. We bul tabagam süýtden dolduryp gitdiler diýdi, subhanallah diýip baba. Abu Ma'bad radıyallahu ta'ala aýtdylar ki, bizleriň agtarýanymyzam şol adamdyr diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Ol şol Mekke'de bizleriň kowumlarymyzyň içinde paýgamberlige dawa edip, Allah Taala tarapdan täze din we şeriat alyp gelip, Kur'an alyp gelip we kowmy, milleti dine, islamga tarap dawat berýän paýgamberdir. Indi bizler hem yzyndan baral dänigem, baryp şoňa iman getirel, musulman bolal diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Bul mu'jizelerini görüp, bul keramatlaryny paýgamberlerimiziň görüp. Bil-ahira Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu aýtýarlar. Mundan hareket edip ýene bir mantyka ýetişen pillasynda yzlarymyzdan bir atly suwary çapalak gelýärdi. Bul Suraka ibn Malikde mutawajjih boluň. Suraka ibn Malik bul araplaryň Mekgäniň bir meşhur serdarlary bolup pahlawanlarynyň jümlesinden te. Köp daýaw adamdy, edermen adamdy. Munuň özleri rowaýat etýärler ki, bizler üç gije gündiz dap agtardyk diýär. 100 diýen aljak bolup diýär. Öpülen musulman bolmandy. Agtaryp agtaryp ýadap goýduk diýär. Soň bir gün oturtdum hem diwarlar bilen gürrüň edip diýär. Bir nefer geldi. We aýtdy ki men şu Medine tarapdan gelýärdim. Ýolda Muhammedi gördüm. We ýanynda hem diwarlar hem bar eken, şul Medine tarap gelip barýar eken. Ummu Ma'badyn haýmasyndan hyl aňyr öten eken diýdi diýär. Soň şo diýen ugra hem diwarlaryň hemmesi diýer bularyň özi diýer. Ýaltynçdy diýer. We hemmesi çaparmen boldy, gidermen boldy, tizräk baryp tapyp alaly, ýüz diýany alaly. Bular ýa katl edip geleli, ýa tutup geleli esir edip. Gördüm ki hemmesi çapjak diýer. Soň bulary hamuş etmeklik üçin men aýtdym diýer ki, indi Muhammet nirde galdy, hem diwal nirde galdy, ol wagt aşjak ýerine aşandyr. Sen tanyn däsiň, başga bir adamy görensiň. Ýalaý bizleri sergerdan etme diýip diýer. Bularyň hemmesini bigam etdim, meniň bu gepime bularyň ol hemmesi yşandy dänigim hiç gaýsy diýer, jaýyndanam gymyldamady diýer. Soň bir sellem bulary başga gepe masruf etdim dämi özüm awaýlap turdum-da. Gaýt bir jogap çaýa baryp geljek ýanak bir zerur işe baryp geljek ýanak bolup bularyň ýanyndan turdum diýer. Soň baryp gulamyma aýtdym ki, meniň tizräk atymy alyp git. Pelan depäniň ýanynda eltip durgunyň bular görmesin diýdim diýer. Gulamym meniň atymy eýerläp bulara bildirmän alyp gidip, şu aýdan ýerimde durdy, men özüm bosanygym pyýada-pyýada hereket berdim diýer, öz aslahalarymy, gylyçlarymy, naýzalarymy alyp diýer. Soň şol penadan aty münüp, indi meniň maksadym, hedefim şul ki 100 diýany özüm ýeke aljak diýer. Baryp katl edip geljek ýa esir edip alyp geljek diýer. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onuň hem diwallaryny. Ol hança neferler bilen ýeke özi mukabil edip ýören adamdy. Aty münüp, tizlik bilen aty çapdyryp hereket etdim diýer. Takriben iki gün gije gündizlek düýäniň piýada safary men bir azrak wagtda taý edip ýetip bardym diýer. Atly diýer. Gördüm ki wakian Muhammed onuň hem diwallary gidip barýar eken diýer. Aninda maksady murada ýetdim, indi şikarymy hasyl etdim. Indi ýüz diýany men hasyl etdim diýip begenip hoş bolup barýartym diýer. Ýakynragyna baran pyllasynda atymyň aýagy bir sürüşdi diýer. Men atdan atylyp düşdüm diýer ýere diýer. Görsem atymyň dyzyna ça ýere giden eken, ýer tartan eken diýer atymyň aýagyny diýer. Subhanallah diýin bawazy bilen. Ol kudraty Allah we mu'jize Resulullah munuň özi. Garaň we yemkuruna we yemkurullah. Allah Taala kafirler mekr etýär, men olaryň mekrine jogap berýärin diýär. Wallahu haýrul makirin. Allah Taala behterin jogap bergüçi kafirleriň mekrine. Soň ýaňdan düýäni mindim diýär. Göwnüme gelen ýok ki, bu ýer tartandyr. Elbetde bir çukur bolsa aýak gidendir diýip göwnüme geldi diýär. Ýaňdan düýäni mindim, hem aty mindim, aňrap çapdyryp alyp bardym diýär. Ýene atym oldy bir däbindi üstünden aşyp düşdüm diýär. Görsem atymyň ta döşüne çekilen eken diýär. Pes ýene aty çykardym, heýran boldum, bu näme gep boldy? Amma ýene pikirim bolmady, çapdyrdym ýene aty diýär. Hazreti Ebu Bekir Siddik razyýallahu anhu aýtdylar, aýtýarlar ki, gördüm ki, yzdan Suraka ibn Malik gelýär. Ya Resulallah, ýene ahyr iki günläp, iki gije gündizläp safar edip, şul mantykalara gelenden soňam ýene kafirleriň gerine ihildik diýip, köp perişan boldum diýip. Paýgamberlerimiz aýtdylar ki, La tahzan innallaha maana ay Ebu Bekir. Gamgyn bolma, Allah bizler bilen bar diýdi diýe subhanallah diýip baba. Gel hany gelse gelibersin. Suraka ibn Malik bolman ondan ketterek pahlawan gelse gelibersin. Ol pahlawanlaryň Haliku Maliki onuň eýesi. Ony ýaradan eýesi bizler bilen bile bar diýdi diýe subhanallah diýip baba. Soň paýgamberlerimiz gördi ki, Suraka ibn Malik muz ýetik gelýär, gylyjy hem elinde ýalaňaçlanan, aty hem tiz. Gelasa ýykyp urup, ýenjip katl edip gitjek munuň özi. Soň paýgamberlerimiz dua etdiler ki, Allahumma asrihu, Hudaýa, ýykgynyň Suraka ibn Malike ki bizlerge munuň özi nuksan ýetişdirip bilmesin diýip, subhanallah diýip baba. Ýene bir rowaýatda gelýär, pygamberimiz aýtdylar, Allahumma kfina bima şi'ta. Hudaýa özüň bizlerge kifaýat etginiň bu Suraka palawandan. Nämäni ki özüň maslahat bilseň, özüň kifaýat etginiň diýip pygamberimiz dua etdiler. Pygamberimiziň bu duasy Allah Taalanyň fawran arşyna baryp ýapyşdy. Duasy şerefe kabuliýet tapdy. Suraka bin Malik muzy karypdy ki, iki ýaý mukdary Iki ýaý mukdary garyp barypdy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge. Şo ýerde aty däbindi, uçup düşdi üçlenji mertebe atyndan, garyp başym omurlypdy diýen. Subhanallah diýen bawaty. Gördüm atymyň kellesi görnüp dur diýýär. Başga hemme ýerini ýer tartan diýýär. Subhanallah diýip bak. Suraka ibn Malik aýtýar ki, soň kelläm açyldy. Oho. Bul biziň başarjak işimiz däl eken. Bol biziň kudratymyzdan daşarda ekeni. Üçlenji mertebe gaty özüme dam zarba ýetdi diýär. Atymam kellesi görnüp dur, ýer tartan hemmesini diýär. Soň duran ýerimde topra bulaşyp ýatyryn ýalbarmana başladym diýär. Ýa Muhammed sallallahu aleyhi we sellem maňa aman berginiň diýip gygyrdym diýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Maňa aman berginiň. Men galat niýet bilen gelipdim, amma toba etdim, maňa aman berginiň diýip gygyrdym diýär. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem yzyna garap durdular diýär. Ha Suraka, näme hyzmat, näme diýersiň? Soň men aýtdym diýär, maňa aman beriň ýa Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Men galat niýetde gelipdim, amma toba etdim. Eger meniň atyma özüme eger pena berseňiz, aman berseňiz, nejat berseňiz, men özümem size galat nazar bilen garamaýyn we Başga aktaryp ýörenler bar bolsa hem hemmesini pes gaýtaryp alyp gideýin diýip munuň özi wada berdi diýýär. Subhanallah diýip wada berdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, eý Suraka bar sana aman diýdi, bar gidiber diýdi. Suraka ibn Malikiň özi aýtdylar, şöpüllän günüme geldi diýär ki, bu adam ahyr bir paýy tekmile kamýaplyga ýetişmeli. Munuň girine ahyr bizler iýleris. Ahyr bizlerden intikamyny alman goýmaz şol jähetden muňa hem itminanym bolman aýtdym bir hat ýazyp beriň aýanda-da Mekkä sizler galyp bolsaňyz maňa degmersiňiz diýip bir hat maňa ýazyp beriň diýdim diýe subhanallah diýip awal. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh aýtdylar ýazyp ber diýdi Hazreti Ebu Bekir Siddik ýa Amir ibn Fahira şo ýerde çerimiň bir bölegine muňa bir amannama ýazyp eline berdiler bar bigam gidiber Garaň pygamberlerimiziň ahlaklaryna. Ol adam ki, pygamberlerimize gylyjy ýalaňaçlap, katl etmeklik üçin gelýär. Ahyrem Hudanyň gireftine mubtala bolup, onuň özi ýykylandan soň, munuň özi şonda hem afu dilese, muny afu etýär, bagşyş etýär, magfyrat etýär, hatda muňa amannama ýazyp berýär. Subhanallah diýip awazy beren. Aziz kowumlar, wagtlar purra boldy inşallah. Aýanda mejlisde galan wakyalary huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize bu wakyalardan sabak we ibret almaklyga towfik we hidaýat nasip etsin. Rabbana taqabbal minna innaka antas semiul alim we tub aleyna innaka antat tawwabur rahim.